Senin durmuş hakkında düşünmeli konuşladın. Birinci, üstünlük kazanılmaktın dilin saklı, gürleme. İkinci, planlarını adamlara aytma. Olar diňetenin kazanan netijelerini görsünler. Üçüncü, hemmelerden özüňe alyp bolmagy garaşma. Her kimiň ýüregi etden däldir. Dördüncü, her gün ýerden oýananyňda saňa täze iş garaşýar. Ol iş düýünki günüňden gowy bolmak. Beşinci, baryňa şükür etmezden isleýän zadyňa ýetip bilmersiň. Altıncı, käte saklamaga çalışýan zadyň seniň ilkinji nowatda goýbermeli zadyňdyr. Yedinci, zatlary bahasyny seretmän tatyn almak isleseň, sagada seretmän işlemeli bolarsyň. Sekizinci, käbir adamlar seniň durmuşyňa maksatly gelýär. Gidýänler bolsa has goglar üçin ýer açýar. Dokuzunci, eger sende gymmatly zat bolmadyk bolsady, adamlar taňa beýle hüjüm etmezdi. Talaň şem boşuýa girmeýär, ýadyňda bolsun. 10-njy, özüň üçin dogry kararlara gelmäge başlanýanda köp adamlar ynjydarsyň. 11-nji, durmuş maksatlaryňa çynnaky çemeleşip başlanýanda dostlaryň köpüsini ýitirersiň. 12-nji, durmuşyň hilini pikirleriň hili ketgitleýär. Aňyny gorap sakla. 13-nji, durmuş ýeňilleşmeýär, sen güýçlenýärsiň.